Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Musulman adam haýgata Kur'andan gorkmaly. Korona kim? Korona bir mahluk. Allah tebarek ve taala älem jahanda her bir zatda bir täsir goýupdyr. Bir gudraty Hudaý Taala öz mahlugatlaryna umumy suratynda goýupdyr. Ez jümle näme? Jadu. Jaduda Allah tebarek we taala şije täsir bar diýipdir. Kur'anda 102-nji aýat Sure-i Bakarany baryp okysaň, Yufarriquna bihi beynel mer'i we zawjihi diýipdir Allah Taala. Şu jaduda jadu bilen heleý erkegi juda etýärler diýýär-de. Ýene külen ara talak getirýärler, dawa salýarlar, uruşýarlar, sögüşýärler. Är heleý yzy talaga eltýär diýipdir şu jadu diýen zatlary. Şije şunda gudrat bar. Jadudan gorkmaly munda, jadugerden gorkmaly munda. Ýok, Allah Taala näme diýipdir? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Allanyň izni eradasy bolmasa, jadu hiç kime zerer bermeýär diýýär. Ýöne sen jadudan gorkma, jadugerden-de gorkma. Sen Alladan gork, Alla bilen bol. Alla islemenden soňra hiç bir zat boljak däl diýip aýtdyk. Dogalaryňa paýbent bol, hajat namaz okyda doga et, jadu bolmaslygyň hakynda. Namazdan soňra doga et, jadu bolmaslygyň hakynda. Jadu eger etse-de bala hem şoň batyl bolmaklygyň hakynda Alla sygyn. Ondan gorkma, Alladan gork ki, eger Alla islemese, boljak zat ýok diýip aýtdy. Başga zatlarda şeýle. Älem jahanda her bir zatda Hudaý Taala bir täsiri goýupdyr. Şu täsir eger emel etjek bolsa, şoň zamyny çekmeklik bila teşbih Allah Taalanyň elinde. Eýle bir narenjek da, narenjekde ne kadar gudrat bar. Şeýle du sen jübiňde du, gapdalynda du, kisäňde du, zamyny çek ahany 5 sany çek oklasaň okladyň, oklamasaň özüň bilen gabat göçürýär da. Şu älem jahanyň tamamy gawluklarda, telekeliklerde, peýda bermeklikde, zerer bermeklikde şonuň zamyny bila teşbih Allah Celle Celaluhuň elinde. Allah islemese bolmaýar şo. Siraýet etýärmi? Ýok. Siraýet etjek bolsa Allahyň emrine muhtaç. Dogry şonda Allah şo gudraty goýupdyr. Siraýet etmeklik gudrat goýupdyr, emma siraýet etjek bolsa Allaň emrine muhtaç. Şonda siraýet etýär diýen gürrüň ýok diýmek bolýar. Bu şu bir akyde islamy Pygamber Hudaý ýumruk ýaljak bolasy 9 ýaşyndaky oglana Ibn Abbas radiyallahu anhumaga şuny öwredipdir. Ýumruk ýaljak oglan Pygamberimiz bilen bileje eşege münüp gelýärler. Pygamberimiz öňünde ol yzynda ýa golam eý oglan Muhabbet direkt etýär. Eý oguljygym diýen ýalak. Uallimuke kelimatin. Men saňa bir näçe kep öwredeýin, saňa peýda berer diýýär. Näme kep ýa Resulallah? Ihfazillah yahfazke. Allah Taalanyň ahkamatyny gory, Allaň aýdanyna görä bol. Şerigaty gory, şerigata görä bol, Allah seni goryar diýipdir. Ihfazillah tejidhu tujahake. Allaň şerigatyna görä bol, Allanyň mededini, nusretini, Kömegini öz ýaşaýşynda görersiň diýipdir. Wa'lem, munda bil diýen ki möhüm ýer ştary. Hem ýerde bir möhüm oň. Iza sa'alte fes'alillah, diläňde Allahdan dile. We iza ista'ante festa'in billah, kömek talap etseňde Allahdan kömek talap et. Wa'lem, muny bil ennel ummete külli älem jahan diýipdir. Üýşsele, ala ýeçtemeuke, üýşsele hemme jahan, koronala, Taunlar, webalar, siller, he? Älem-jahan jynlar, jadugerler, ha? Her bir zerer berýän zatlar üýşsele, ala ay yadurruke bi şey. Seni Abdullah bir zerer ýetirjek bolsalar, lem yadurruke bi şey. Hiç bir zerer ýetirjek ýa bolmar diýipdir. Illa ma kataballahu lak. Allah mukadder eden bolar. Allah islese bolar, ýogsam bolmaz. We munda bil ki ennel ummetel älem jahan üýşsele, Ala en ýenfeuke bi şeý, saňa peýda berjek bolsalar, lem ýenfeuke bi şeý. Saňa peýda berjek bolmaz diýipdir. Illa ma keteballahu lek. Allanyň mukadder eten, mukadder edenini. Onsoň şu taýdan biziň akydamyz şi. O şu taýdan koronadan gorkmaly däl. Koronadan gorkmaly däl. Koronany ýaradandan gorkmaly. Korona Allah'tan bir mahlugy. Allah Teala Kuranda ve lehud-dine wasiba diýär. Älem jahandan, älem jahanyň Allahdan itaat etmeklik lazym diýipdir ýani. Külli jahan şoň diýenine görä bolýar. Islamy akyda şi. Pes onda kimden gorkmaly? Allah Taala'dan gorkmaly. Korona bu zat ha esbab ygtyýar etýäs biz gürrüň ýok. Esbab ygtyýar etmeseň bolmar ha. Allah Taala sünneti bar. Sünneti ilahide biz esbab ygtyýar etmeli. Mask urýaň muşkil ýok. Hawa, wagt-wagt eliňi ýuwýaň muşkil ýok. Muraat etýäň muşkil ýok. Hawa, haýsy bir zat iki behdaşly taýdan aýdylýar, muşkil ýok. Emma ýüregiňi Alla bilmeli. Alla islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Onam şu taýdan Beter wehşet edip bir gorkup ýörelle ba, hamana bir ölmejek ýaly. Ölüm-ä mukadder. Enäň gewresinde Alla Taala biziň ölümi mukadder edip goýupdyr. Ölümden gaçyp boljakmy näme? Kul innel mewtellezî tefirrûne min Sure-i Jum'a 8-nji aýaty barda oky. Kul innel mewtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum. Kul aýt pygamber şu ymmatyňa, Innel mewtellezî tefirrûne min bişek ol ölmüýke siz şondan gaçýarsyňyz, ölmejek bolýarsyň. Hawa. Kul innel mewtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum. Şu ölüm özi sizi mulagat etjek. Ol-a biziň yzymyzda özi. Ondan soňram, Summe turaddûne ilâ âlimil gaýbi weş-şehâde Aşgär penhany bilýän Allah Tagaladan garşy siz gaýtaryp eltiljek. Ondan soňram, Summe ýunebbiukum bima kuntum ta'melun. Tamam eden işleriňden Allah Tagala ýekan-ýekan habar berjek diýipdir. Ölüm, ölümden gaçyp boljak däl. Eýnemâ tekûnû yudrikkumul mewt diýýär Allah Tagala. Her ýerde bolaňyz diýipdir. Eýnemâ tekûnû, her ýerde bolaň. Ölüm geler diýipdir. Welew kuntum fi burujin muşeýýede. Ulakan gasyrlar bar, hefazat bolýar, awadandan awadan, gaýymdan gaýym, ho gögüňe çykýarsyň heý. Aman heş wagt indi esbap ygtyýar etýäs-dä biz. Dahyr çykmaýaň, ýene bir zat etmeýäň. Hemmesi yratly zat-da, emma Allah isländen soram ölümiň öňüne geçjek ýok. Aýatyň yzyna gelýär. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hazihi min indillah. Munafyklaryň akydasy şeý. Eý Resul Huda saňa bir gawulyk ýetse diýä, we in tusibhum hasana, şolara gawulyk ýetse, onda Allah tarapdan diýip aýtýarlar diýä. We in tusibhum seýýa, bir kynçylyk gelende, narahaty gelende, näme diýip aýtýarlar diýä? Hadihi min indik, eý Muhammed senden boldy diýip aýtýarlar diýä aleyhissalatu vesselam. Gawulyk ýetse Allahdan bilýärler diýä munafyklar. Kynçylyk ýetenden pygamberimizden bilerlemişdik. Allah Taala näme diýýär? Kul kullun min indillah. Hemmesi Allah'ın tarapyndan. Haýyr de gelse Allah'ın tarapyndan, Şer degesi Allaň tarapyndan. Emma näparym? Ma asabake min hasenetin fe min Allah. Gowulyk ýetse maňa saňa Allanyň fadly. Emma we ma asabake min seyyi'e fe min nefsik. Narahaty ýetýär, kynçylyk ýetýär kimden? Allah Taala bolup bersin dendi. Oň şu taýda musulman doganlarym, ýani şi bir agydy islamy işi şuny şu forum düşünmeli. Ölümden nirä gaçjak sen? Ölümden gaçyp boljakmy näme? Biz ölümden hop ölüm bir ajy zat. Pygamber Hudaýsaň özi dualarynda sekeratul maut diýen ölümiň kynçylyklaryndan Allah Taala sygynypdyr. Oň kynlygyna gürrüň ýok. Ýöne ol ki her wagt başa geler ahym o. Ýöne şu imansyz gitmeklikden gorkmaly. Günäkärçilik bilen gitmekden gorkmaly, bihejap bolup gitmekden gorkmaly, binamaz bolup gitmekden gorkmaly, mirasy aýal doganyň, dogan-gardaşyň hakyny iýip gitmekden gorkmaly. Ha, geçen, geçen günälerden toba etmäni, günäkärçilik geçmek, gitmekden gorkmaly. Korona şu zamanyň tauny şi. Şu zamanyň webasy şi. Hazreti Aýşe radıyallahu anh diýýär, taundan soradym Pygamber Hudaý sallamdan, ýa Resuly Huda, şu taun näme, weba näme? Şu zamana korona näme diýip aýtdygy. Şu şifan faragir bir derde diýilýär-de. Pygamber Hudaý aýtdy diýýär, ennehu azabun yeb'athu'llahu ala men yeşa diýdi. Şu bir Allatalaň azaby diýipdir. Her kimiň başyna islese Allatala şony iberýär diýipdir. Ve ennallaha cealehu rahmeten lil mu'minin. Emma şu azaby Allatala mu'minlere, ýani çyn Hudaý bilen pygamber diýip beren adamlara Allatala şu azaby rahmet edip aýlandyrardy. Ne yaparym? Hawa. Pygamber aýtýar, "Leyse min ahadin yaqut ta'un." Haýsy bir adama taun ýokaşsa diýipdir-de. Taun ýokaşsa ýani taun degse. Haýsy bir adama şu başyna şu weba gelse, şu korona gelse diýipdir-de. Şoňa indi tämim berýän manasyny. Feýemkutu fi beledihi diýipdir. O hem şol adam öz ýurdundan çykma diýipdir. Sabiran muhtasiban. Sabyr etse gowluk bilen narahat etmese, ýürek darlyk etmese, dil bilen Allah Taala naşükürlik etmese, muhtasiban sogap hantama bolup Gowulyk bilen şol korona gelende, taun gelende, haýsy bir şol feragir dert gelende sabyr etse diýipdir. We akydasy şu bolsa, ýa'lemu ennehu la yusibuhu illa ma ketaballahu lehu diýipdir. Akydasy ki aga şu Allanyň maň başyma bir zat gelipdir, şu Allah tarapyn mukadder edeni gelendi gelipdir diýipdi. Akydasy bolsa, Illa kana lehu mislu ejri şehit diýipdir. Şol adama şehidiň sogaby beriljek diýipdir diýýär. Olam şu taýdan eger eýanan gelse, hop ölüm bir güne ölmeli bolar, he, ölümden gaçyp bolar bakym. Hulasa şu bir güne geljek şu. Şu bilen Allah mukadder edenden sonra taun, korona bula bahana, sikte urýa bahana, maşyn tesadüf etýä bahana, he. Adam eşekden ýykylyp ölegili. Aslan eşegiň gürrüňde, öňki gürrüňimde men aýtdym al, o bir ýyl ýaňky omçalda ýaş jawan oglan jymgydan çykyp gelýärkä şol adam ýykylyp ölmedimi? Ýadyňa düşýär dämi? Allah mukadder edenden soňra seniň ölüm şol dogruja şo wagtynda geljek. We Allah Taala näme diýýär? Ve le yuakhirallahu nefsen iza jaa ajaluha ve le yuakhirallah hergiz Allah Taala gijä goýjak däl. Nefsen iza jaa ajaluha. Bir adamyň wagty doldumy? Allah Taala her gün şo gijä goýjak diýipdir. Korona bilen bolsa korona bilen bolar. Başga bir zat bilen başga bir zat bilen bolar. Şo taýdan inşallah Taala biz himmet edeýli, amadegi göreýli gawulyk bilen ölmeklige. Ha, imanly geçmeklige. Jobran edeýli, toba edeýliň. Günälerden toba edeýliň. Kutaýlary jobran edeýliň. Inşallah Hudaý Taala gorysa, gorysa hop dünýä ahyratyň abat bolar. Diniň ämallary, diniň ämallary her kim şu yslamyň, Kuranyň şu hijap diýe, sakgal diýe, mehrem diýe, namehrem diýe, üşür diýe, zekat diýe, haýsy bir zat Hudaý bilen pygamberiň aýdan dininiň mukabylynda dursa, Amal etmesizlik bilen dogry özüni nabut etýän adam şo. Hudaý zerer çeken-ä o. Mowlana Rumi rahmetullahi aleyh bir däne dastan aýdypdyr. Bir däne tawşan bir aleme heýwan, heýwanlaň äleminden bir dessan getiripdir, biraz düşündirjek bolýar. Bir däne tawşan gelýär ýolbarsyň ýanyna. Salam aleýkum, ýolbars aga, ýolbars aga. Näme? O men ýaňy saňa otadan bir däne keýik alyp gelýärdim. O falan ýerde falan ýolbars bar, hawa, şo ýolda meň elimden alyp galdy şony. Men saňa getirjekdim şony. Şo maňa zulum etdi. Şeýlemi hawa? Höwür iýmez bir ses bilen gygyrdy diýe. Meň awym ulalapdyr-ow diýip, ýör diýipdir. Nirde? Şo tada diýipdi. Onsoň şondan getirdi diýe, nirä? Dogruja guýyň başyna getirdi. Guýy, daryňragy guýy. Hany, hala. Ha etek senden gorkup diýip diýe, bukulyp ýatyr diýip diýe. Şeýle gözlet diýe, özüň görüp dur. Şom hawa, dogruja şeýle görüp dur diýe etek. Indi kim çykarmaly ony? Biz-de şu, şu wagt şerigat taýdan şeýle. Sen şu hijaby raýat etmeseň kim zerer çekýär? Kim zerer çekýär? Mährem, namährem raýat etmeseň kim zerer çekýär? Sen zekat berme-de kim zerer çekýär? Üşüriň bermeseň kim zerer çekýär? Ýöne bir şey zatlama, sen mana adam haýa etýär aýtmana. Türkmene dürtmeseň düýene. Bir kep aýdaýynmy? Ahun agyndan çykmaly kepler diýýärsiň. Ýöne bu tebigy zat bolup duran zat. Ol gün dost oglanlaryň biri maňa gürrüň berýär. Men eşi hemsaýaň diýýär, heleý hop namährem de saňa indi. Hemsaýaň heleý saňa namährem. O men şun raýat etjek bolup başyma gaý diýýär. Raýat etjek bolup başyma gaý. Her näme etýän, bu da diýýär şoň adamsy da hemsaýa maňa gir berip diýýär, aý siz-de şeýdip gezipýäňiz, ton türep ýetýäňiz, bizde bir zat boljakmy, ýüregiň arassa bolsa bolýar. Nädip gezipýäň, aslynda şu menden el çekmeli diýdi. Oňa ahyr bir giriberdi, nädip gezipýäň sen falan. Falany dogrusyny aýdaýynmy diýipdir. Dogrusyny aýdaýynmy diýipdir. Aýt diýipdir. Bagyşla dost diýipdir. Aýdaýyn men neyi? Seň aýalyň görende meniň ýüregim turýar diýipdir. Dym dyrs keplänak. Nädip şony aýtmaly diýýän adam. Babajan, tebigy zatda. Bir erkek adam bir heleý görende meýil etýär. Siz nälekin otyňyzda, kim aýdar meň ýüregim meýil etmeýär diýip. Bir adam aýdyp başararmy şuny? Seň öňüňde çekdirme goýupdyrlar. Iýme diýipdirler-de, bolýa iýmän oturarys. Emma şuňa höwes etme diýseň, kim höwes etmän durup biler? Başararsyňmy seni? El çek-de baba samsyk gürrüňden. Baba sen şu şerigaty raýat etmeseň, seň aýalyňa başga bir adam meýil etýär. Hemsaýaň gelni gelip sen bilen keplese sen şoňa meýil etýäň. Seň aýalyň, seň gyzyňda başga biri bilen baryp keplese aga, şo şoňa meýil etýär aga. Bir tebigy zat şu. Türkmen dürtmeseň düýenak. Dogry aýdaňda düşünmejek bolýar. Türkmen şeýle sada bolup dur aga. O garaz şony tüýjek düşündirjek bolýan da Om ahyr aýtdym diýýär-de, baba şeýle şu diýdim diýýär. Dige men çememden gelmedi diýýär soňra. Hetmi şony aýtmalymyka? Nagadar teleke bilýäňmi? Eýni şu surat wakyýa tarşy. Şerigatyň biz haýsy hokmunyň mukabylynda dursak, özüň nabut etýärsiň sen. Özüň bilen garşy durýaň. Pygamber Hudaý näme diýýär? Her bir maly heläk bolýar, şoň zekady berilmäpdir diýipdir. Sen Hudaýyň mededi senden gat bolýar-da. Her kim maly heläk bolsa, şoň ahline zekaty berilmäpdir diýip pygamberimiz. Günüň şuň daraň direňligi nämeden diýipdir pygamberimiz? Bäş wagt namaz jamata gaýym bolmaklykdan diýipdir. Sen namaz okymaýaň, metjide çagyryp barmaýaň, işläp ýaň, ozruň-da ýok metjide gitmeklige. Kim nabut etýäň? Özüň nabut etýäň. Bu bir gürrüň musulmanlar. O zaman şu taýdan barahym inşallah Allahdan gorkaýly, imansyz geçmeklikden gorkaýly, günäkärçilikden gitmekden gorkaýly. Inşallah, eger şu umyt bilen, şu akyda bilen ýaşasak, hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Diniň nagt peýdasy şu dünýede, netge peýdasy o dünýede. Allah Taala saňa şu dine görä bolsaň, saňa nagt şu dünýede seni hoşbagt etjek, netge o dünýede. O dünýe netge bize hem şu dünýe gerekdir, şeýdem.